İstanbulda Türkmenistan'ın konsulluğunun üstü bilen Prezident Serdar Berdimuhamedova haty bermäge tynanşan aktivistler ýenjildi. Biri agyr yaralandy diýip Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 16 awgustda habar berdi. Uramanyň habaryna görä 16 awgustda Türkmen aktivistleri haklawçylaryň we 2 tane Türk adam hukuklaryny gorajagynyň goldawy bilen Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugyna baryp Prezident Serdar Berdimuhamedova açyk hat ibermäge tynanşypdyr. Olar konsullugyň binasynyň öňünde öz saparynyň maksadyny video arkaly ma'lum edipdir. Advokat Gülden Sönmez we aktivistler garawuldan haty goşurmak üçin işgärlerden birini çağırmagy haýyş edenlerinde olar konsullugyň howlusuna goý berildi. Olar beýanatyny resmiýlere tapşyrjak bolanda konsullugyň 6 işgäri çykyp aktivistleri kemsedip hapa söwünüp ýenjip başlady. Olaryň arasynda bu edaranyň tanalýan işgäri Merdan Mustakow bardy diýip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjy gurama diplomatik korpusyň wekilleriniň 2 denany we 3 erkek adamy ýenjenligini habar berdi. Olaryň birini ýere ýykdylar, hatda aklawça hem hüjüm edildi diýip Türkmen Helsinki fondy şaýatlaryň sözlerine salgylanyp habar berýär. We Atamurat Saparowyň agyr bir zat bilen kellesine güýçli darba urlandygyny Lukmandyryň oňa elkinji kömegi berendiklerini aýdýar. Maglumatda netijede konsulluk tarapyndan çağırılan polisiýanyň 2 aktivisti we bir Türk adam hukuklaryny goraýagyny tutsak edenligi aýdylýar. Maglumata görä häzirki wagtda aktivistler Dursultan Taganova we yaralanan 38 ýaşly Atamurat Saparow polisiýa bölüminde saklanýar. Köp sanly şaýat aklawçynyň resmi namany kabul etmegi tipaýçylyk bilen soranlygyny we aktivistleriň sessiz üýünsiz duranlygyny aýdýarlar. Şeýle-de bolsa konsulluk işgärleri gelenleriň ellerini gaňryp söýgündi. Adamlary kemsetdik. Käbir türkmenleriň telefonlary konfiskasiýa edildi. Nowatda duran adamlaryň hemmesi dargadyldy diýip Türkmen Helsinki fondy ýazýar. Ýatlysak iýun aýynda türkmen migrantlaryna kanuny golda berýän türk aklawçysy Gülden Sönmez Türkmenistanyň häkimetlerine garşy jinaýat işini açmak haýyşy İstanbul'un kaziýetine ýüz tutupdy. Türkmet bogutynyň şonda habar bermegine görä suud işini gozgamak baradaky şol arzada Türkmenistanyň öňkü we häzirki 8 resmiýetiniň atlary sanalyp geçilýär. Olaryň arasynda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň, Daşary işler ministri Reşit Meriýadowyň, Içeri işler ministri Muhammed Hydyrowyň we beýlekleriň atlary bar. Türk aklawçysy Gülden Sönmez watanda hem Türkiýede ýüze çykýan dürli meseleler şol sanda İstanbuldaky Türkmenistanyň konsullugynda pasport hem beýleki dokumentleri almakdaky kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolýan Türkmenistanyň raýatlarynyň adyndan çykyş edýär. Türkiýede galan türkmenler pasportlaryny uzaldyp bilmeýärler we Türkiýede kanuny ýaşamak üçin resmi namalary almakda kynçylyk çekýärler. Türkmen raýatlary özleriniň hak hukuklarynyň Türkmenistanyň Türkiýedäki konsullugy tarapyndan ýygyderli bozulýanlygyny nikalaşmak we täze doglan çağalara dokument almak üçin zerur kagyzlary alyp bilmeýänligini aýdýarlar. Şeýle-de türkmenler öz hukuklaryny açyk talap etjek bolanlarynda hem öz ýurdunda hem de daşarda basışa duçar bolýanlygyny habar berýärler. Türkiýe häkimetleriniň resmi maglumatlaryna görä Türkiýede birnäçe 100 000 türkmen raýaty resmi ruhsat bilen ýaşaýar. Gararsyz çeşmelere görä Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň hakyky sany birnäçe esde köp bolup olaryň aglaby köpçüligi mökleti geçen pasportlaryny Türkmenistanyň daşynda çalışmakdaky kynçylyklar zerarly bir kanun ýagdaýda galýarlar. Türkmenistan öz ýylatynyň migrasiýa ýagdaýyny görkezýän resmi sanlary çap etmeýär.